وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. وشو طريقة بذثن نظل بر ovada qorqıdyan peýgamberi vermedik. Meger şol owaň nygmata gark bolan jabbarlara aýtdylar, biz ata-babalarymyzy bir dinne tapdyk we biz de şolaryň ýoluna tabi bolup, şolaryň ýören ýolundan ýörýäris. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. Peygamber şolara aýtdy: "Aya siz ata-babalaryňyzdan taqlid etjek miňiz? Eger men siziň ata-babalaryňyzy şoň üstünde tapan dininizden ýaxşyrak din getirsem-de we hidaýet etýänrak din getirsem-de, şonda kafirler aýtdylar: "Tahqiq biz siz bilen iýerilen dine kafirdirmiz" diýip. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. Pes biz şolardan intigam aldyk. Pes bakyn görüň näme taryka bolupdyr yalançylaryň we peýgamberini tekzip edenleriň akıbeti. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. Sen ýad et İbrahim'in aýdan wagtyny. İbrahim öz atasyna we kowmuna aýtdy: "Tahqiq men siziň ibadet etýän zatlaryňyzdan bizardyrm. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين." Meger ol zatdan bizar däldirn ki ol meni halk edipdi. Pes tahqiq şol meni dogry ýolda hidaýet eder. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Hazreti İbrahim kelime-i tawhidni özüniň ewlatlarynda baqy goýdy. Ta şolaryň müşrikleri tawba edip tawhida gelsinler diýip. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. Belki men şolaryny we şolaryň ata-babalaryny näflendirdim. Ta şolarga hak Qur'any aşkar beýan etýän Resul gelýänçe. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. Wa ol wagt ki şolarga hak bolan Qur'an gelenini aýtdylar, bu zat jadulukdyr we biz şoňa inkar etip inanmarys diýip. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. O aýtdylar, näme diýip nazil edilmedi bu Qur'any iki şähriň beýik bir adamyna. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Aya şolar taksim etýärlermi sen Perwerdigaryň rahmetini? Biz taksim edenler şolaryň arasyndaky ýaşaýyşlaryny we ruzilerini dünýäde we artyk etdik şolaryň bäzilerine derejede ta bäzilerini işletsin we özlerine tabi etsin diýip.
O sen Perwerdigaryň rahmeti olaryň üýşürýän zatlaryndan nähaýatda ýagşyrakdyr. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. O eger tamamy adamlaryň bir fergi bolup, o da gomra fergi bolup aýlanmagyny yaman görülmegi bolmasady, onda Hudaýa kafir bolup inkar etýänler üçin öýleriniň sakyflaryny, bamlaryny müşden ederdik. O baskançaklaryny da keşoň üstüne çykýardylar.